Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, gepleşigimiziň bugünkü sanyny Irakdaky türkmenleriň başdan geçirýän ýagdaýlaryny gönükdirýär. Mälim bolşaýaly goloýda Irakyň merkezi hökümetiniň goşuny ýurtda Kirkuk ýaly türkmenleriň aglaby köpçülikde ýaşaýan we kürtleriň kontrollugynaky seýitleriň gözegçiligini ýygyna aldy. Eýsem Irakda türkmenliň aglaby köpçülik bolup ýaşaýan seýitlerinden bolup geçen ýagdaýlar olaryň durmuşyna nähili täsir etdirýär we Irakdaky türkmenleriň geljekdäki planlary nähili. Inha bular barasynda Kirkukly jurnalist Özdemir Hürmüzlü bilen Türkmen Ili Partiýasynyň başlygy Riyaz Sarıkahya Azatlyk radiosu arkaly dünýä türkmenlerine maglumat berer. Owaly bilen Kirkukly türkmen jurnalist Özdemir Hürmüzlüden habar alalyň. Mehmanlarymyza soraglary Pragadaky studiýadan kärdeşim Ýowşan aga berer. Jogaplary bolsa men size terjime etip berer. Ýowşan aga baş üstüne. Özdemir Hürmüzlü Irakda türkmenleriň aglaby köplük bolup ýaşaýan ýerlerini dartgynly ýagdaýlaryň döremeginiň sebäbi näme? Irak Anayasasında anlaşılmayan bölgeler olarak koyulmuş bir madde var. O da 140. madde. Anlaşılmayan bölgelerin aslında petrol zenginliği sahip olan bölgeler. Irak'ın esası kanununda alalaşılmayan tevhidler barasında yürüyte koyulan 140. madde var. Alalaşılmayan tevhidler aslında nevite bay olan yerler ve ol tevhidlerde hem Türkmenler aglaby köpçülükde yaşayarlar. Alalaşılmayan tevhidler diýilende Kirkuk, Mosul, Tuz hurmatu, Taze hurmatu, Dokuk ýaly yerler gözeňinde tutulýar we bularda aglaby köpçüligi Türkmenler emele getirýär. Bu tevhidleri Bagdad hökümeti bilen Kürt hökümeti alalaşyp bilen ok. Bu düşünşmezlik 2003-nji ýyldan bäri dowam edip gelýärdi. Şu wadeçenli türkmenler bu sebäpden öz ýaşaýan tewhidlerine kıyın ýagdaýlary başdan geçirmeli bolurlar. Bu bölgelerde kimler yaşıyor? Tabii ki Türkmenler. Bu dediğimiz bölgeler Kerkük, Musul, Tuz hurmatı, Kaza hurmatı, Dakuk, bunlar hepsi Türkmen bölgesi. Özdemir Hürmüzlü, Irakda türkmenleriň häzirki ýagdaýy nähili we täze ýagdaý türkmenleriň durmuşyna nähili täsir ýetirdi? Kerkük bir Türkmen şehridir. Bu zaten tüm dünya bilir. Şehir merkezi özellikle Türkmenlerden oluşuyor. Bir de 2004 yılında biliyorsunuz Irak ordusu vardı Kerkük'te. Kirkuk Türkmen şehri ve mun şeýlediğini bütün dünya bilýär. Esasanam Kirkuk'un şehir merkezinin esasy ilaty Türkmenlerden emele gelenler. 2004-nji ýylda Kirkuk'ta Irak goşuny vardı. Ondan soň İslam döwleti toparynyň howpunyň ýaýwanlanmagy bilen Irak goşuny Kirkuk'tan aýryldy we şäher Kürt güýçleriniň häkimetine geçdi. Kürt güýçleriniň kontrollugyna bolan mahaly Kirkuk'ta Türkmenlere kän ýytyar berilmedi. Aslında Kirkuk'ta ýytyar türkmenler bilen paýlaşylmaly edilipdi. 11-nji oktýabrda Irak goşuny Kirkuky öz gözegçiligi astyna almak üçin harby operasiýa gurnudy we bir güniň dowamynda ähli strategik ýerleri dolulugyny ele geçirdi. Kürt güýçleri çaknaşmadan Türkmen şäheri Kirkuky Irak goşunyna goýup ýyda çekildiler. Şeýlelikde şol häki alalaşylmayan tewhidler diýilen türkmenleriň aglaby köpçülikde ýaşaýan tewhidleri Irakyň merkezi hökümetiniň gözegçiligine geçdi. Edil häzir howpsuzlyk ýagdaýy gaty gowy bolmasa da Ilaytada bu tewhidde ýaşaýan türkmenler üçin o wolkusyna görä has azat hem erkin ýagdaý döredi. Bilinçli ýaly Bagdad hökümetinde hem etniki türkmenlerden mühim wezipelerde işleýänler bar. Şoň üçin hem edil häzir Irakda türkmenler o wolkusyndan has arkaýyn hem azat hereket edýärler. Türkmenler öz baýdaklaryny öz ýaşaýan ýerlerine asýarlar. Şeýle-de Irak hökümetiniň belleýän jogapkärleriniň arasynda türkmenlere de orun berilýär. Şu anda güvenlik durumu çok iyi olmasa ama eskisine göre özellikle Türkmenler için daha özgürlük oldu. Çünkü biliyorsunuz Bağdat hükümetinde de önemli Türkmen yetkililer var. Türkmen İli Partiýasynyň başlygy Riyaz Sarıkahya, Kirkukly türkmen jurnalisti Özdemir Hürmüzlü, Irak hökümetiniň türkmenleriň hem bolup geçýän wakalarda belli bir rol oýnaýanlygyny aýtdy. Eýsem türkmen partiýalar we jemgyýetler Irakda nähili işleri amala aşyrýarlar? Tabii ki Irak'ta bugün yönetim ortakla hükümetlerde Arapları, Şii, Sünnisi, Kürtler ve bir ölçüde Türkmenler tarafından. Soňky 14 ýylyň dowamynda Kirkuk şäheriniň ilat guruluşyny üýtgetmek üçin 700-800
100.000 tögereginde başga şäherlerden adamlar getirilip ornaşdyryldy we ol ýeriň demografiýa guruluşy bozuldy. Häzir Irakda hökümet bilelikde dolanyrlar. Hökümetde araplara, şaý, sünni, kürt, bir adam türkmenlere orun berilýär. Kerkukda hem şeýler aýdaşlyk dolanyrlyşy bolmalydy, emma diňe kürtler tarapyndan dolanyrlýardy. Şeýlelikde türkmenler Kerkukda köp haksızlyklara duçar boldylar we arkaýynam ýaşap bilmediler. Dogrudanam Irak hökümetinde türkmen wekillerimiz bar we şolar bilen birlikde türkmen partiýalary bolup ýagdaýyň düzeltilmek üçin tagalla başlatdyk. Tagallalarymyz bilen Irak hökümetini şol sanyna Türkiýe we Irany bu temada herekete geçirmegi başardyk. Kürt güýçleri ähli halk sese goýulşundan soň Kirkuky özüne birleşdirmek istediler. Biz türkmenler bolup muňa garşy çykdyk. Türkmenleriň ýaşaýan tewitleriniň Irak hökümetiniň gödäwçiligine galmak üçin tagalla alyp bardyk. Türkmenler öz ýaşaýan tewitleriniň Islam döwleti toparyndan halas edilmek üçin alınıp barılan harby operasiýalarda da Irak goşunynyň hataryna işleýän rol alalar. Irak goşunynyň Islam döwleti bilen görüşmäge gönükmegi sebäpli giden tewitlerine Kürt güýçleri ornaşypdy. Soňky operasiýa bilen türkmenleriň aglaby köpçülikde ýaşaýan tewitleri täzeden Irak hökümetiniň gödäwçiligine geçdi. Biz Irakda türkmenler höküminde beýleki halklar bilen agdybirlikde hem raýdaşlykda ýaşamak isleýäris. Bu muny hemişe aýratyn ýytaýarys. Ben de tekrar Bağdat'la teşebbüse geçtik. Türkmen Parti'ye teşebbüse geçtik. Irak devletine hareketi geçirmeyi başardık. Türkiye'yi, İran'ı, bu bölgeleri. Jurnalist Özdemir Hürmüzli Metduwatda Irak Türkmen frontunyň Kerkuk'un Demirgalyk Günwetaryndaky Altyn Köprü şäherine yerleşýän bürosu ýakyldy diýen habar ýaýrady. Ol ýerde türkmenler häzir nähili ýagdaýda? Altın Köprü dediğimiz Kerkük ve Erbil'in ortasında Türkmenler 150 aile civarında şu anda Kerkük'teler. Şu anda da Altın Köprü boş durumunda, güvenliği sağlayanacak bir gücü yoktur. Altın Köprü adından belli bolşaýaly Kirkuk bilen Erbil'in arasynda ýerleşýän bir türkmen şäherçesidir. Kürt güýçleri ýyda çekilenden soň Altın Köprü şäherçesinde howpsuzlyk ýagdaýy yaramazlaşdy. Şoň üçin hem ol ýerdäki türkmenlerden 150 öýlü tögeregi Kirkuka göçmäge mejbur galdy. Howpsuzlyk gowşan soň Irak Türkmen frontunyň ol ýerdäki bürosuna da hüjüm urunaldy. Irak goşuny 20-nji oktýabrda Altın Köprüde hem gödäwçiligi ele geçirdi we howpsuzlyk hem düzgün tertip ýola goýuldy. Sözü jemläp aýtsak, Irak hökümetiniň gödäwçiligine geçen türkmenleriň aglaby köpçülikde ýaşaýan tewitleri bolan Tuz hurmaty, Täze hurmaty, Kirkuk, Dohuk ýaly ýerlerde inni ýagdaýlar owulkusyndan has gowlaşdy. Telafar ýaly türkmenleriň beýleki aglaby köpçülikde ýaşaýan we çaknyşyklarda wyran bolan ýerlerine bolsa dikildi şeýişleriniň ýola goýulmagyna garaşylýar. Şu anda Türkmenler aslına nazaran daha özgür hareket ediyorlar. Kendi bayraklarını kalelerine asıyorlar. Türkmen İl Partiýasynyň başlygy Riyaz Sarkahya size gepleşigimiziň jemleýiji soragyny berýär. Irak türkmenleriniň nähili planlary bar? Olar geljekde nähili işleri amala aşyrmakçy bolýarlar? Şu anda tabii ki Türkmenler aydınlığa kavuştular diyemeyiz. Yıllardır Türkmenler karanlıkta yaşıyorlar. Ancak bir adım atıldı. Ne olacağı henüz meçhuldür. Elbette häzir Irakda türkmenler aydınlyğa çykdy diýip bilmez. Problemalaryň hemmesi çözüldü diýmem bolmaz. Diňe ören möhüm bir ädim ädilli türkmenler üçin. Mundan soňky ýagdaýyň nähili boljagy häzir anyk belli däl. Ýöne Irakdaky türkmenleriň öz planlary we maksatnamalary bar. Olarda Kirkuk üçin aýratyn bir federativ dolanyrlyşyk döredilmegi, Talafar üçin Türkmen ile atly federativ sewetiň döredilmegi gözeňinde tutulýar. Kirkukda şäherlik hökümetiniň bolmagyny, Talafarda bolsa diňe türkmen dolanyrlyşynyň bolmagyny arzu edýär. Türkmenleriň aglaby köpçülikde ýaşaýan öz sewitleriniň yerli häkimetlerine adalatly ýagdaýda orun almagy hökmanydyr. Türkmenleriň arkaýyn öz däp desturlaryna görä ýaşamagy doly üçin edilsin. Irak türkmenleriniň öz syýasy we jemgyýetçilik guramalarynyň güýji bilen ýurtda doly deň hukuklulyga eýe bolup bilmejegine gözümiz ýetýär. Şoň üçin hem Türkiýe, Türkmenistan we Azerbaýjan ýaly dogonluk döwletleriň bu urda Irak türkmenlerini gollawyna mätäçlik çekýär. Irakyň esasy kanununda türkmenleriň dili resmi döwlet dili kabul edilýär. Ýöne bu şu wagtda çenli iş ýüzüne geçirilmedi. Muň geljekde durmuşa geçirilmegine garaşýar. Türkmenler Irakyň bütünlüğiniň tarapdary. Ýöne birden Irak bölünjek bolaýanda bu ýerdäki türkmenleriň türkmen ile atly öz başdak bir döwlet döretmegi hökmanydyr. Biz Irakly türkmenler bolup dünýä türkmenleri bilen ähli uğurda gatnaşyklarymyzy ösdürmek isleýäris. Türkmenlerin projeleri var. Bu projede Kerkük için ayrı bir federe bölge, Talafar için Türkmeneli federe bölgesinin kurulması, Kerkük'te ortak yönetim ama Talafar'da Türkmen yönetimi kurulmasını biz arzu ediyoruz. Dünya Türkmenleri
Dünya türkmenleri